Salam Türkmen Portal web saytımızın mehriban tomoşaçylary. Bugünkü videomuzda sizin üçün peýdaly maglumatlar var. Ol TM-Trade sowda platformasy barada bolar. TM-Trade sowda platformasynyň hödürleýän hyzmatlary, aýratyrlyklary, amatlyklary, yeňillikleri barada gyzyklanýan bolsaňyz bizden daşlaşmaň. Trade.com.tym sowda platformasy Türkmenistanaky kompaniýalaryň, telekeçileriň we senagaçylaryň öndürýän önümlerini hemde yerine getirýän hyzmatlaryny halk köpçüligine hödürleýär. 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda öz işine başlan TM-Trade sowda platformasy ýurdumyzdaky karhanalar iş uğru boýunça saýlamazdan, tapawutlanyrmazdan ählisini bir ýere jemleýän we olar bilen ara gatnaşygy ýola goýan internet sowda nokadydyr. Düşünmedim diýäňizmi? Gelin baştan aşağı. Trade.com.tym web saytyna girelim. Görüşüňiz ýaly TM-Trade sowda platformasynyň sada we düşnükli interfeysi açylar. Platforma kompaniýalaryň önümdir hyzmatlaryny 4 dille, ýagny türkmen, rus, İngiliz we türk dillerine ýurdumyzdaky we daşar ýurtlardaky müşterilere mahabatlandyrylan maglumatlar bilen tanadýar. Saýty ulanjylar özlerine gerek bolan önümlerini, hyzmatlaryny tiýiz we aňsatlyk bilen gözlemek düwmesi arkaly tapyp bilerler. Kompaniýa düwmesi arkaly karhanalaryň yerleşýän ýerleri, telefon belgileri, elektron poçta salgylary, önümler düwmesine bolsa, karhanalaryň we işe ýerleriň öndürýän önümleri, talaplar düwmesiniň kömegi bilen satyn alyş we satyş talaplar bilen tanışyp bilersiňiz. Sizem öz karhanaňyzy, önümleriňizi we bildirişleriňizi goşup bilersiňiz. Kategoriyalar bölümine uğurları boyunça 20'den gowrak kategoriyalara bölünenler we karhanalaryň hyzmatlaryna görä olaram bir näçe bölümlere bölünenler. Mysal üçin guruluşyk bölümine guruluşyň durly uğurlaryna degişli önümleri öndürýän karhanalar bilim kategoriýasyna, okuw merkezleri, hyzmatlar kategoriýasyna, hyzmatlaryň durly görnüşlerini saýlamak arkaly karhanalar bilen tanışyp bilersiňiz. Şeýle-de saýtda mahabat bannerlary hemde halkyň anamyny gazanan karhanalar meşhur kompaniýalar bölümine görüşüňiz ýaly öňe çykarlanlar. Saýt ýurdumyzyň ähli welaýatlarynaky karhanalary we olar baradaky maglumatlary aňsatlyk bilen tapmaga, olar bilen ara gatnaşygy çalt hemde aňsatlyk bilen ýola goýmaga ýardam berýär. Müşteriler salgylar, telefon belgileri şeýle-de email, poçta arkaly gönüden-göni ýerleşdirilen kompaniýalaryň wekilleri bilen habarlaşyp bilersiňiz. TM-Trade bu kiçi we orta telekeçileriň wekillerine öz iş uğurlary bilen tanışdyrmak, harit nişanynyň meşhurlygyny artdyrmak, täze hyzmatdaşlary, müşteriler hemde harit bilen üpçün edijileri tapmak üçin amatly we yeňil usuldur. Bu sowda platforma täze telekeçiler üçin niýetlenen işe ýerlik maglumatnamasydyr. Sowda platforma daşar ýurtlarda işe ýerligi ösdürmäge we araçylar bolmazdan gönüden-göni sargaçylary hemde önüm öndürjiler tapmaga ýardam edýär. Online hyzmat iOS we Android ulgamlary üçin niýetlenen ykjam programmalarda hem el yeterlidir. Ähli pikirleriňiz we teklipleriňiz boýunça şu görýän telefon belgileriniň we şu görýän salgy arkaly habarlaşyp bilersiňiz. TM-Trade online platformasynyň Türkmenistanyň we daşar ýurtlarda işe ýerligi giňeltmek boýunça hyzmatlarynyň netijeli peýdalanyň. Mehribanlar, siziň üçin taýýarlanan videomuz düşnükli bolanlar we göwnüňize ýaranlar diýip umyd edýär. Şeýle bolsa, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyzak. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Ýatdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.